Türkmenistan beýtaraplığın mekan ýylynda şugun etrabadan bir geňeşlikleriniň biri bolan Ýalkym geňeşliginde Anoy owasyna Ahmed agamyň Gowher gelejeminiň döwletli ojagyna toý tutulýar. Toýumyň bagşydy Şadyrdan Nuriýew özüniň şirin mukamlary bilen. Şol sanada ýokary hili video hyzmatlary bilen detdan video hyzmaty toýumyny ajaýyp pursatlar ýazga geçirýär. Yaraşyan, gelenine garaşyan, edenine kirişmeni, aşığın men guvanyan, meni aşka falanyan. Leyli canım leylim ley, gel tahtımı edeli, leyli canım leylim ley, bile tanfa çıkalı, ley ley leylim ley, gel tahtımı edeli, leyli canım leylim ley, bile tanfa senin saçların şamar, Feride'nde men bimar, edenine nevdine, aşığın sen guvanyan, meni aşka falanyan.